174-nji jelese sorag-jogap bölümimizden Elhamdülillahi Rabbil alemin Wessalatu wessalamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Ramazan aýyň soňky on gününe gelip ýetdik. Allah Taala kabul etsin. Ramazan hakynda ençeme soraglar soralýar. Bir soragyň biri şi. Ki baş bitireberýän adamlar bar. Baş bitirebereňde şo tarapa aýtmalymy diýýär-de. Keşi men baş bitiräm diýip diýýär. Ýok, aýtmaklyk zerury däl. Ençeme adamlar bolýar, üşürimden diýseň, zekatymdan diýseň, baş bitirämden diýseň biraz özüni har görýär, özüni pes görýär. Özüni bir formana hem harlaýar. Onsoň şu taýdan şol ýalak boljagyny bilseň, üşüriň bolsun, zekatyň bolsun, baş bitiräň bolsun, haýsy bir boýnuňa wajybat bolsun, asyl şo bereňde ýüregiňden şu baş bitiräm, ýüregiňden şu zekatym, ýüregimden şu üşürim diýip niýet etseň, asyl şo boldy. Tarapa aýtmaklyk gerek däl ýöne. Elbetde, bir zat ulamala gowy görüpdirler ki, çem bolan ýerde aýtmaklyk gowy diýýärler. Näme diýip? Bir hil töhmetden gaçmak berýän adama, Palany üşür berenak, palany zekat berenak diýen kepde ýaman. Otam Pygamber Hudaýsamyň mübarek sözi bar, Ittaku mewadi'at tuhem diýipdir. Töhmet ýerden gaçyň diýipdir. Töhmet ýerden gaçma bolsa, şu-da şoň biri diýýär ulamalar ki, zekat bereňde, üşür bereňde ýa ýaňky fitriýe bereňde, şon ýaly wajybatyň bereňde, Ýa fidýeýi Ramazanyň bereňde, ki bir tutup bilmeýär dany, bir aýyny tutup bilmeýär, fidýesini bermeli bolýar. Şol ýalakda aýtmaklyk gawy. Emma tarap utanjagyny bilseň, harlanjagyny bilseň, basyljagyny bilseň, aýtmanjakda diňe öz ýüregiňde-de şul baş fiträm, şu zekatym, şu üşürim, şul ýalaklar aýdyp-da bermeklikde hiç bir irat ýok ýaly. Ýene bir sorag, o-da şu ki, namazlyklar bar. Namazlykda hom içinde şekille bar. Gül goýupdyrlar, ýene bir zat goýupdyrlar, porum-porum gül zatlar goýupdyrlar. Onsoň şo namazlyklary şeýle namaz okyp duran gözläp duranda bir zatlara meňzeýär. Görseň suguryň şahyna meňzeýär, başga bir zada meňzeýär. On şol etibary barmy? Şoň meňzemekliginiň. Şo meňzemekligiň etibary ýok. Gül çekipdirler, bir zat çekipdirler, aýagyň aşagynda dur. Janly zadyň suraty küllen dogry däl ki. Sugun bolsun, keýik bolsun, ýolbars bolsun, o zatlaryň üstünde namaz okamak dogry däl. Elbetde, bärki suratlaryň haýsy bir zada meňzetmekliginde etibar ýok, onda bir irat ýok. Elbetde, gawusy näme bilýäň, gawusy namazyň bir reňk bolsun, ak bolsun, gök bolsun, sary bolsun. Nämeden çürim, şol namazda Hawasyň pert bolmaly däl. Fikriň beýläk-şeýläk çaşmaly däl. Namazda fikriň beýle-şeýle çaşmajak bolsaň, owal sen doga etmeli. Ybraýym pygamber Ybraýym pygamber bolup, gawy namaz okymana doga edipdir. Oň ikilenji delili bar ahim, şol okaýan zadyňy özüň düşünip okymaly. Subhaneke Allahümme we bihamdike we tabarekesmike şu okyp barýaň düşünip okymaly. Allah jelle jelaluhu öwmüzde şoňa aýdyp dur şo zatlary Hudaý talak näme diýýänimizi bilmeli. Öz hyýalyňda öň şeýle dur-da Subhaneke Allahümme şeýle öň gözüň öňünde ýaz şony. Oň Hudaý talak şony özüň aýt. We bihamdike öňçe gözüň öňüne bir getir, oň şo suratynda Hudaý talak aýtmaly şony. Onsoň şonda namaz beter hüzürli bolýar we şol namazyň hüzürli bolmaklygyna bir sebäp-de näme? Şo namazlygyň sap-sada bolsun. Eliň aýasy ýaljak akja bolsun, gökje bolsun, haýsy bir reňk bolsun, fikriň ol namazyň üstündäki nagyşlar derekli beýle-şeýle gitmesizligi. Şeýtsek ýagny beter gowy boljak ýaly. Hawa, ýene-de bir sorag şy ki, bäden bäzen biziň öz musulman doganlarymyz salam berende türkmençede salamaleýk diýerler bilýäňmi? Türkmende salam berende salamaleýk diýerler. Salamaleýkden salam bolmaýar musulman doganlar. Arkaýynja ahun molla bilen salamlaşanda Esselamu aleýkum diýýäň ahun molla bilen salamlaşanda adamlar gowy salamlaşýarlar. Tarapyň geda bolsun, şa bolsun, ahun bolsun, molla bolsun salam bir ybadat. Salam bir ybadat bolsa şo ybadatyň pygamberimiz tertibini öwredipdir. Salam haçan bolmaly şo sataşan wagtyň salam bolmaly. Onsoň şonda Esselamu aleýkum diýmeli azyndan. Ony başarýaň Selamun aleýkum diý. Esselamu aleýkum ýa-da Selamun aleýkum diýmeli. Ýöne türkmenleň bäri Selämeleýk ýene bir zat diýmeklik musulmanlyk bu ondan ol arapça manaýy ki ortada bar o mana ondan çykmaýar oňşa taýdan. Şo salam bermekligimizi gaty dogrulameklik gerek. Bäzende sen şu wagt internet üstünde ýaňky ýazýarlar-da salam ýazýarlar. Salam. Ýa tarap geçip barýar salam diýýär. Bu salamla pygamber sünnet boýunça dogry däl. Azyndan selamun aleýkum ýa esselamu aleýkum diýip suratynda salamlaşyp-da bir-biriňe bir mähebbet kökezmeklik gerek. Ýene bir sorag eke şony daşary ýurtdan sorag edip soradyla. O sorag şu ki, pir diýen adam, piriň pir tutunmaly, hawa, hökmünem mustahap, hakkany pir bolsa, çyn şerigata görä pir tapsaň, şoňa baryp gol berip-de, men seň sofyň boljak, sen meňa din ýolunda ýola bir ýol kökedýänim, rahnamam, başlygym bol diýen manada. Onsoň şoňa baryp gol bermeklik-ä mustahap. Oň bir sorag şi, pir diýenleri diýe, Diri diri bolmalymy ýa öli bolmalymy? Ölülen-de piri bolýarmy diýip berelde bar. Biziň aramyzda şeýdip berelde bar Hudaý saklasyn. Başlyklar ölenden soram dogry pir tapmadylar ýerine. Bir şoň ýerine oturasyn, ohm bir ölenden ölen adamdan-da pir bolýar, palan bolýar diýip, onuň gapdalyna hekatlar bejerip, dessanlar bejerip, şeýdip gezip berelde bar. Dykgat ediň musulman doganlar gözde. Kä zatda bar-a, ylym gerek däl, akyl gerek. Akyl, Hudaý akyl beripdir, oýlanmaly-ow. Pir diýenleri meger kim? Bir hudaýlykly adam eke, iman taýdan, agyda taýdan, edep taýdan, ahlak taýdan, yhlas taýdan başga adamlara görä parhlyrak, şol ugurda. Ha, welin-ki ylymda azagrak-da bolsa. Onsoň şol pir tutulýar, näme üçin tutulýar? Saňa ýol köketsin, edep öwretsin, ahlak öwretsin, iman öwretsin, hormat öwretsin, şirkden gaçyrsyn, bidgatdan gaçyrsyn, towhid bilen aşna etsin. Hop, şu diri adamyň işi-dä, ölen adam gabryň başyna baryp saňa näme öwretmeli? Ölen adam bize meger edep öwretýärmi, hormat öwretýärmi? Ine, kem o-da. Barjak, görjek bolsaň görýän kitap bar-da ortada bilýäň, her kim bir zat diýýär, ol ahun bir zat diýýär, bul ahun bir zat diýýär. Kimiňki dogry? Henefi mezhebe görä bolsa şoňky dogry. Henefi mezhebiň özünde muhakkyk ulamalar bar. Sofçylykda-da şeýle, fykda-da şeýle. Şol muhakkyk ulamalaryň aýdanyna görä bolmaly. Ine-de men adres bereýin. Ymam Rabbani rahmetullahi aleýh öz mektubatynyň üçlenji jildinde 40 birinji mektubynda, Jedid çabyndan 451-nji sefede näme diýýär? Ussady pir baraýy an garaz migiran ke delalet bi şeriat nemaýat. Ussady tutsun diýýär, pir tutsun diýýär, näme üçin diýýär? Adamzada şerigaty kök etsin diýýär. We bi bereketi işan şol adamlaryň bir ýüregindäki nuraniýet sebäpli ýusr suhuli der etigat we amel bi şeriat peýda şebet diýýär. Şolaryň ýanynda oturmaklygyň berekedinden adamyň imany gawilenýär. Haýsy bir imanly adamyň ýanynda otursaň imanyň gawilenýär. Şoň berekedinden diýýär, şerigata görä amal etmeklik bize ýeňil bolsun diýýär. Pes onda pir näme üçin tutulýar? Şerigaty kök etsin diýýär. Şolaryň ýanynda oturmaklykdan iman gawilensin diýýär. Hop, öli adam bize şerigat kök edýärmi? Ölen adam bize ýöne şerigaty öwretýärmi? Akyl gerek aşyňa, iman näme? Ylym gerek däl muňa, akyl gerek jan oglum. Onsoň şu taýdan manasy bu aýdylýan gürrüň gaty bir ýalňyş gürrüň. Hatda şu Ýarmedahun tagsyryň öz şol piriniň ki Şyh Osman diýýärler. Şu Şyh Osmanyň öz meň ýanymda wideosy bar. Klipi bar. Şondan-da şuny sorapdyrlar. Onda bir gawy bir geň gürrüň aýdypdyr. Eger ölen adam pir tutma bolsa diýipdir, Muhammet sallallahu aleýhi we sellem tutmaly diýen gürrüň aýdypdyr. Eger bir adam bize ölüp-de, bize ýol kökezýän bolsa, ýene bir zat etýän bolsa, Pygambermizden görende bize kim bar, hi? Pygambermizden görende kim bar? Şon ýalak, mun ýalak bir geler-geçer gürrüňlere ynam edip-de bar, ahym bir bihut pikirleriňizi, zatlaryňyzy harap edip ýörmäň. Delil sorap durlar, hany sen deliliňiz näme diýýärler dagy, hany sen pirden delil bol, ölülen pir boljakmy? Onda halan kitapda gelipdir, ölen adam Ölmäkä pyçak gynda bolar şon ýalak. Ölenden soňra gyndan çykan ýalak, ýene bir zat ýalak. Bu kefi awwala aýdan adamdan dogry düşünmeli. Gyndan çykýar bu dünýäň günde o dünýä çykdy da indi. O dünýä çykýar jennetde seýr etýär. Halan hoşlugyna ýetýär. Allah Tagalaň huzuryna barýar. Ýaradan Jepbar bar suratynda jennetinde seýr etýär. Gylyçdan gyndan çykypdyr da indi azat bolupdyr diýip aýtdygy. Ondan bu many almaklyk ýok, gep biziň aramyzda girip çykyp ýa diýen duýgy gaty musulman doganlym ýani ýalňyş ýani. We ýene-de bir delil okypdyrlar şol öli adam pir bolýa diýen gürrüňi. Onda diýip biziň ýüzümiz gara diýä. Pir tutulmasak diýip Hudaýa ýakynlap bilmeýäs diýä. Hudaýdan diläp başarmaýarys diýýär. Sen alkama, alkamda sen eliňi gowşuryp durun, Iýýake na'budu ýa Allah, diňe seni ybadat etýäs we iýýake nestaîn ýa diňe senden kömek isleýäs diýip dursa. Namazda başdan aýak bu Hudaý bilen gepleşip dursa Jelle Jelaluhu. Ne porman sen namaz kylyp düşeňde pirsiz Hudaý bilen gepleşip, kim pirsiz Hudaý Tagaladan diläp başarmaýarsyň, ýalbaryp başarmaýarsyň. Bärden bir geler geçer gürrüňler eken musulman dogan bu geplere asyl etibar etmeli däl ýa. Hop. Settarjan seň ýanynda hagi Aşyrjan gürrüň barmy ýanynda? Sorag barmy? Aşyrjan sesim barýarmy? Ustat şu wagt doňýada bir hili. Şeýlemi? Sesiň gelýär ustat ýöne doňup durda şu neme ýaýynda. Hä şu wagt indi inşallah düzelip başlady. Ştaý Döwran huna Essalamualeýkum diýipdir. Şu diýýär pygamberimiziň giýewsi hezreti Osmanyň kakasynyň ady gerekdida aýdyp beräýseňiz diýipdir. Ýene bir aýt soragyny näme diýdi? Ýene bir aýt. Şu Osman razyýallahu anhu kakasynyň ady aýdyp beräýseňiz diýipdir. Kakasy diýýäniň şol dädesi-de siziň araňyzda şeý dälmi? Dädä siz kaka diýýärsiňiz dogrymy şo? Hawa, dädesi, dädesi bolýar. Osman ibn Affan. Hawa, dädesi. Dädesiniň ady Affan, Affan. Osman ibn Affan razyýallahu anh. Ha. Hawa. Ha boldy. Salam. Başga soraň barmy? Ahunay başga şu wagt bir başga soraglar şu wagt ýok. Ahuna başga soraglar. Bolýa. Bu tada men sorag ýazyp goýdum ýene-de. Başlamadylar edil. Bolýa bolýa. Ýene bir sorag şy. Elbetde men bu soraga şaýat şu wagta çenli 50 saparda jogap beren bolaýyn. Ýene-de aýdyp bereýin, sorap goýdular. Ummatda diýýä, bölek-böleklik kän diýýä. Hop, dogry kän. Näme diýip bolupdyr, Allah Tagala muny hikmeti bilen imtihandan üçin bölek-bölekligi goýupdyr. Ve lizalike halakahum diýýär Allah Tebaraka we Taala. Şul üçin ýaratdyk diýýär. Bölek-böleklik bolmaly. Kim haka gitýär, kim nahaka gitýär. Kim hakyň yzyndan gitýär, kim nahakyň yzyndan gitýär. Kim hak bilen nahak gatyşyp durka, Hudaý Tagala ýalbaryp, haka ýykylýar, kim nahaka ýykylýar. Bölek-bölekligi Allah Tagalanyň özi goýupdyr. Näme üçin goýupdyr? Imtihan üçin goýupdyr. Sylag, synagdan üçin goýupdyr. Onuň üçin bölek-bölekligiň içinde diýýär, Pygamberimiz 70 bölek boljak diýipdir. Haky näce tapmaly diýende. Näporum biz garaçy adam hakyň näporumlygyny näce bilmeli diýýär. Owal başdan doga etmeli. He? Doga etmeli. Ýa Allah, ummata bölek bölek bolugly Habibiň ummaty. Hemmesi La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýýär, ýa Allah. Her gaýsynyň başynda pygamberiň täjlisi bar. Pygamberiň bar sakgalyna meňzeş goýan sakgaly bar. Pygamberiň donuna meňzeş geýen dolysy bar. Hemmesinde jymga bar, jamaat bar. Şo dogrusynda Kuran diýerler, pygamber diýerler, hadys diýerler. Ýa Alla, meni dogry ýol sal diýip özüne ýalbarmaly. Hak ulamalar meň öňümden çykar. Ýa Alla, falan ahun beý diýýär, falan ahun beý diýýär, ýa Alla, haýsy hak ýa Alla, maňa haky kökez, haky düşündir ýa Alla, haka elt meni diýip özüne ýalbarsaň, Gije düýşünde bolar, gündiz huşunda bolar. Allah Tagala näme diýýär? Ve men yu'min billahi yehdi kalbeh. Her kim Allaha ýagyn etse, Allaha ynam etse, Allah oň kalbyny hidaýat eder diýýär. Kalbyň hidaýat etjek Hudaý Tagala. Hidaýatdan çynym ylym zerury däl, ylym gowy zat. Ylym-da sebäp bolýar adamyň hidaýat bolmaklygyna, emma hidaýata telep gerek. Edep gerek, telep gerek. Özüne ýalbar musulman doganlar. Ikilenji musulman doganlar bolsa, aýdylýan gürrüňler kän-da. Indi hemme aýdylyp duran zadyň Ahun aga nirden aýtýaň muny ketap aýdyp ber diýmekde geregi ýok. Şonda o-da Hudaýdan gorkýandyr öz nowunda. Ýöne ara gürrüň düşse, o dogry diýip dur, bir egri diýip dur, o beý diýip dur, bu şeý diýip durmy? Hajy ahun ýazyp ber maňa diý. Bir Alla sygynmalymy, öwlüýalara sygynmalymy? Ýazyp ber maňa, hany Henefi mezhepden ýazyp ber diý hawa. Şu her kim öz duýgusyna görä aýdaýar. Aý, 47 ýyl dogrumy, dogry dälmi? Ýazyp ber maňa diý. Sakgal bir tutum bolmalymy ýa kiçeňräk bolmalymy? Henefi mezhepde maňa ýazyp ber diý. Topragyň başyna eliňi galdyryp doga etmeli ýa doga etmeli dälmi? Ýazyp ber diý. Zenanaň ýüzi örtügli bolmalymy, örtügli däl bolmalymy? Ýazyp ber. Nireden ýazyp ber? Henefi mezhepden ýazyp ber diý. Ondan han Hajy ahun diý. Mohruňda ur üstüne diý. Mohruňy ur diý. Men başda-da kökejek ulamalam bar diý. Ondan soň şeý diýip aýt şoňa, şoň ýüzi gözüň gözde soň. Şu ýüzi gözüň gözde, ýüzi gözi. Saralyberse, gyzaryberse, gyk-çyg ediberýändir-le. Bil ki, şol adam nahak. Şoň aňynda bukýan zady bar. Emma ýok, ýüzi gör, ýyljaryp bolýa ballym diýip-de, ýazyp berse, git kime kök edende kök et diýip, saňa arkaýynlyk berse, bilgin şol adam alyp barýan ýoluny hakdyr, bäzden ýalňyşsa-da alyp barýan ýolunda bar ahym bir nahaklyk şol adamlarda niýet ýokdur musulman doganlar. Inşallah şuny şeýtseňiz bar ahym, açyk bir gürrüň bi, bir bir şu ýumrugyny düwelleme, Meň alyp barýan hak diýip şoň başam barmagyň gaňryň bir mydar. Gaňryň içinden näme çykýa? Hanefi mezhep çykýamy ýa öz mezhep çykýamy? Haýsy bir aýdylýan zat? Sorapsylyk gerekmi ýa gerekgämi? Hanefi mezhep näme diýýä diý. Hawa, şoňa meňzeş. Üç talagy bir talak edip berenler bar. Hanefi mezhep näme diýýä diý. Maňa mezhepden ýazyp berdi. Şu iki däne aňsatjak işi etseňiz, siz inşallah pygamberiň donuna meňzeş geýip, Allah başarmazlar inşallah taala. Hop, tada sorag ýazypdyrlar musulman doganlarym gözläýin. Tada musulman doganymyz sorapdyr. Tebessül edeňde diýipdir. Ha, tebessül bedende. Bejesmes ýa ruh diýipdir. Manasy ýok gürrüň. Tebessül eden. Tebessülüň manasy näme? Tebessül bi jism näme manasy bar? Tebessül diýenler näme? Tebessül diýenleri Allah Taala sygynyp Ýa Alla, men saňa imanym bar diýip imanyňa tewessül etýäň. Ýa haýsy bir ýagşy amal etýäň, şoňa tewessül etýäň. Ýa Esma-i Husna tewessül etýäň, ýa Ismi Azama tewessül etýäň. Tewessül diýenleri Alla Taala sygynýarsyň. Alla arada Hudaý seň söýýän zady bar, şony ara salýaň. Ölini çagyrmaklyga tewessül diýilmeýär. Oň bu taýda sorag näme? Şu tewessül edeňde Tewessül bezendi. Bir diri adama tewessül edeňde, şoň jesmine tewessül etýäň, ruhuna. Näme manasy bar? Diri adamyň ýanyna barsaň, sen doga et diýersiň da sen näme? Diri adamyň ýanyna barsaň, sen bir doga et diýip aýdarsyň sen şoňa. Sen başga näme diýjek? Näme tewessül etjek oňa? Nahaýatan eger şo bir hudaýlykly weli-de bolsa ekeniň, aňyrsynyň näme bilen Allah Tagala gowy bilýär, bilýäňmi? Sen şoňa doga et diýip aýtmaly bolsun, dogan. Ondan göňde bir zat oňa diýip bolmaz ýani. Aýa bag kebş serehar der hyýaban. Bu taýda musulman doganymyz sorag sorapdyr. Kewş bilen namaz okyp bolýar diýipdir. Işiň başynda zadyň başynda musulman dogan. Kewş bilen namaz okymaklyk dogry däl. Kewş bilen namaz okamak dogry däl. Mufti Taki Hafizahullah şuň üstünde gürrüň etýär. Pygamberimiziň bir hadysy bar. Ki siz diýýär Pygamber aleyhisselam ýa-da ummatyna diýipdir, ýehudiler bilen muhalafat ediň. Näparym, ýehudiler aýakýalaňaç namaz okyýar, siz köwüşli namaz okyň diýipdir-de. Mufti Taky Hafizullah şuny gürrüň etýär, şu günki gün ýehudiler şeýle däl diýýär. Ýehudiler bu günki gün beýle däl diýýär. Şeýtende şolar ters turjak da diýip, biz aýakýalaňaç namaz okymaly diýýär. Oňa ikilenjiden Kuranda delil bar, bu hadysyň gürrüňi. Hanefi mezhep öz delilini Nirden tutýar? Kurandan tutýar, umumy suratynda. Kurandan geçmeýär hanefi mezhep. Kuranda bar bolsa Kurandaky delile amal edilýär. O taýda ýaňky Hazreti Musa aleyhisselam Kuha Tura gidende Fahla' na'leýk, eý Musa, köwüşleňi çykar diýipdir-de Hudaý Taala. Inneke bil wadil mukaddesi tuwa diýip. Pes köwşüňi çykaryp namaz okyp-da, köwşüňi çykaryp Hudaýyň huzuryna barmaklyk Bu Kurandan sabyt onuň şu taýdan köwşen namaz okamak dogry däl. Elbetde bir zeruret bolsa bilýäňmi? Bir daraň direňlik bolup dur, köwşüň-de arassaja bolsa. Jynaza barýaň köwşüňi çykarsaň indi suw boljak. Aýakdadyň durmana ýer ýok. Köwşüň arassaja bolsa, şonda ejaza berlipdir. Ýogsam köwşen namaz okamaklyk dogry däl ýani. Hop, bu taýda näme sorag bar? Bu ise ýaňky gürrüň geçdi bu da hawa. Hop, Aşyrjan seň ýaly sorag barmy? Usta şu wagt sorag ýok edil şu wagt. Hop, boldy. Meň ýanymda daşary ýurduň soraglaryny ýazyp aldym. Şony islediler ki, ştada-da aýdylsyn diýeni. Bir sorag şy. Bolýar inşallah. Welilik kime ýaraşýar diýipdir-da. Weli boljak adam, Allaň dosty boljak adam, Allaň öwlüýasy boljak adam Hetmi bir has adam bolmalymy, ahun bolmaly, molla bolmaly, şeýh bolmaly, ýa ýok, sopy bolmalymy, ýa ýok, bütin musulmanlara-da welilik, Allaň dosty bolmaklyk ýaraşýar diýip sorapdyr. Dykgat ediň musulman doganlarym göze. Allah Tagalanyň welisi bolmaklyk dereje-dereje. Bir bolýar umum la ilaha illallahu Muhammedur Resulullah diýip. mu'min bolup ýaşamaklyga alada etýän adam. Bir bar musulman, bir bar mu'min. Musulman kime diýerler La ilahe illallah Muhammed Resulullah diýipdir. Namaz dogry namaz ýok, dogry araza ýok, sakgal ýok. Halal haram kän saýgaryp batanak. Ha, hejap diýseň ýok. Ha, ekerdunda bolsa baraýa, muzikde bolsa gulak asa, ýöne inkar edenak-da, inkar edenak. Muňa fasyk diýilýär, fajyr diýilýär, kafir diýilmeýär, musulman diýilýär. Emma mu'min diýenler kim? Mu'min diýenleri ýürekden ynanyp, dil bilen aýdygly, başardygyna görä şo bilen togalanyp ýaşaýar. Yslama görä, Ýagny atdy günä bilen ýaşamaýar. Günä etmeýän ýok, günä her kimde bolýar, çanjak toba etýär, istigfar etýär. Oňa mu'min diýilýär. Indi bir zatda aýdaýyn ýöne, halka biz palany musulman mu'min däl diýip höküm etmeklige hakymyz ýok. Sen ýüreginden näme habaryň bar? Şo günäkärçilik bolanda belli däl nähili ýalbaryp berligi, nähili sygyryp berligi. Halka biz höküm etmeýäris palany mu'min däl musulman. Biz her bir la ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen biz mu'min diýeris. Emma özüňe gezek galsa weli boljak bolsaň mu'minlik derejä barmaly. Umumy musulman-da Allaň welisi bolup başarýar. Emma al welilik näçe bar? Bir weli umumy weliçilik bar. Bir bar has weliçilik bar. Bir ahassol has. Hasdan-da hasrak diýýär. Umumy musulmançylykda weli kim? Ol musulmanlar eke başardygyna görä halal-haram saýgaryp, Haýsy bir eden kemçiligine istigfar edip, Hudaý bilen pygambere görä ýaşap bilen adamlar, Sahaby tefsiri Kabuly, Hanefi mezhebiň manasynyň tefsirinde, şol ýaňky Aýatul Kürsiň yz ýanynda Allahu weliýullezine amenu Allah Taala iman getiren adamlaryň dosty diýipdir-da. Onda diýýär, umum diýýär, dostluk diýýär, umum musulman mu'minler-de şony diýýär, Hudaý Tagala hasyl edipdir diýýär, berip, bergil diýýär-de. Pes onda her bir Lä ilahe illallah Muhammed Resulullah diýen adam ýeke başardygyna görä yslama görä ýaşap, Kurana görä ýaşap toganaşyp gezipýär, şo-da öz nowunda Allah Tagalanyň welisi şo. Bu boldy umum weliçilik boldy. Bu bolýar has weliçilik. Has weliçilik diýen näme bilendi şöbheden-de gaçýar. Şübheli zatdan-da gaçýar. Özüne görä ylmy-da bar, zady-da bar. We şo suratynda ahassul has bar. Ony ondan-da bir güýçlüräk welilik bolýar ki, olara abdal diýip-de aýdylýar. Ýer ýüzünde 40 nefer abdal diýilýär. Allama Şami rahmetullahi aleýh Mejmu Resalada şoň hakynda gürrüň edip, şoň dogrulygyny sabyt edipdir. Hemişe ýeriň ýüzünde 40 adam ki, çyn hudaýlykly adamlar bolsun, Şol dol, ol ölse, ýene biri gelip, ol ölse, ýene bir adam şoň ýerine döredip Hudaý Taala, döredip Hudaý Taala, şoparyny saklaýar, ol akassul has diýýär, şoparym bir has-has adamlar. Ýöne, bir zat bar ýöne. Weli bolaňda, hätdin keramat görünmeli diýen gürrüň ýok ýöne. Palany weli, şoň wujudyndan keramat görnüpdir. Ýok, keramat bir Hudaý tarapdan bir sylag. Keramat diýenler ygtyýary däl. Keramat diýenler näme? Bir palan bende bar, Din ýolunda zähmet çekip gezipýär. Hudaý diýip toganaşyp gezipýär. Eýni Hudaý Tagalaň tarapyndan pygamberler gelende Hudaý Tagala şoňa mojize berýär. Şi meň meni Allaň tarapyndan şi täýit şöde şi diýip Hudaý Tagala mojize kökezişi ýalak Hudaý Tagala çyn welileriniň-de elinden belli-belli keramatlary ýüze çykarýar ta adamlar ynam etsin şin adam alyp barýan ýolunyň haklygyna. Keramat şonuň üçin berilýär-de. Ýöne bir zat bar ýöne o-da, haýsy bir adamyň wujudyndan geň zat görnende, şu keramatmyka ýa ýok, istidraç diýilýär, Allanyň gözünden düşeniniň alamatymyka? Şony Hudaý tebarek we taala bir adam ýa Hudaý pygamber ýene bir zat diýip gözünden düşse Alla taala oň-da wujudyna şeýtan musallet bolup, oň-da wujudyndan ýok-ýok zat döremekligine barahym Hudaý taala erada etýär diýýär. Deçjal-da şolaň biri. Deçjal-da gelip men Elah diýjek, men Hudaý diýjek, asmana ýag diýse ýagjak, ýere göger diýse gögerjek, adamlar şoň ýok-ýok gudratlaryny görüp näme etjek bilýäňmi? Şoňa iman etjekler adamlar eken Allah gory diýsin. Şo taýdan haýsy bir adamyňky wujudyndan geň bir zat görünse, sen görýän dogasy kabul bolupdyr, bir zat edipdir. Şu bir geň zat görýärsiň-da haýsy bir zat hakynda. Sen şoň weli ýa weli däldigini biljek bolsaň, şoň bolup berşiň gözle. Şerigata görämi? Suwuň üstünde ýörýärsiň-ow. Hawada uçarsyň-ow. Haýsy bir iş edersiň? Kurana, sünnete görä bolmasa, 1001 däne geň zat görnärsiň. Ol Allanyň welisi däl, şeýtanyň welisi ol. Ol adamlar iki bu günki gün haram ekdi Türkmenistanda ýoň edip gidigdi. Haram ekdi öýlerinde bäş sant, on sant däl, bir metr ýarym bolupdy. Alajalar bar, Henefi mezhepde kofr diýip dur. Ol okan ala ýylan ýalak öýlerine gysyryp goýupdyrlar. Heleý erkek gatyşdyryp gezip ýörler. Ahurlaryň üstünden pul seçýärler. 1001 däne şolardan barahym geň zat görnarsyň keramatmyka diýme. Allatagalanyň gözünden düşeniniň alamatydyr. Oň şu taýdan bar ahyr şoňa şoňa gaýym bolmaklyk gerek inşallah. Hop, Aşyrjan ýanda soragyň bolsa aýt. Ussat şu wagt ýazyp duran ýok edil häzir gelýän ýok. Bolýa. Bu taýda bir sorag bar musulman doganymyz diýipdir men Tehranda işleýän diýipdir. Bu wagtda tätilçilik Nowruz bolugly. Om ola maňa aýt diýýärler ki biziň aýdymyz däl. Osam eýdi diýip pul berýärler diýipdirler. Şony almaklyga ejaza barmy? Hawa şony almaklyga ejaza bar. Mufti Kasymydan şony özümiz soradyk. Şoň irady ýok diýdiler. Atada musulman dogan diýipdir ne iki däne hatdan kän ýazyp bolanak ony mende bilemak dogrusy haw. Ha. Dogry dursun sada. Sada musulman doganymyz sorag sorapdyr, näme teýemmum edip bolýar diýipdir-de. Teýemmum etjek bolsaň, Ýeriň jynsyndan bolmaly. Ýeriň jynsyndan bolmaly-da. Indi barahyň geçe bolmaýar. Kaşiler we seramikler oňa bolmaýar. Mermer daşa bolýar, o çyndan daş. Ýoluň ugrundaky daşlar bar, oňa bolýar. Badamy Ýa saňa diýsem girawil. Şonda daşlar we çaý daş diýýär türkmen oňa. Şu daşlara teýemmüm etseň bolýar. Şişe, otobus ýene bir zada bolmaýar. Elbetde otobus köne bolsa, şoň tozany bolsa emmanynda. Şoň tozany guranda tozan çykýan bolsa, şoňa-da şu surdunda teýemmüm etseň bolýar. Başdan aýak sözüň gysgasy teýemmüm etjek bolsak ýeriň jynsyndan bolmaly. Ýogsam dogry däl ýene. Hop. Hop, ol şygylaň aýdan gürrüňini utandy goýar özlerine. O bize gerek gürrüň däl ol. Hop. Esselamu aleýkum diýipdir. Tam musulman dogan sorag sorapdyr. Bädi nikah hatmen baýat eýdi gorban begirim. Men namzet etsem. Weli henuz namzet henuz nekerdim. Sada musulman dogan biraz sorapdyr men owadan düşünmedim. Hawa, nikäni ýazyşyndan şeýle belli bolýar, nikäni hetmin aýtdan soram etmeli diýipdir. Ýok musulman doganlarym. Nikäni ýyla onki aý edibermeli. Mäherrem bolsun, safar bolsun, hatda şu araz aýda nika etseň, toý edersen sen. Bularda bir şerigatda memnuýet ýok, ýöne hop, raýat etmeli adam bolýar-da, bir gitjek bar, geljek bar, toý diýerlere barjak bar. Hawa, her bir adamdan barahym suratyndan bir alakam hak edip bolanakda. Ony derňeme bolar inşallah taala. Hop. Bu soraga jogap berdik. Bu tada başy ýazlanlap bar göreýin. Bu tada musulman doganymyz sorag sorapdyr. At çapgyda şol berilýän mal halalmy diýipdir-da. Awala musulman dogan dykgat ediň özde. At çapgy bolsun, haýsy bir ýer bolsun. Bir ýerike şu tada günäh bolupdy, awala şeýle barmak dogrudy. Akkordeon bolsun, jaz bolsun, gyjak bolsun, dutar bolsun, gitar bolsun, at çapgy bolsun, woleýbol oýnap dur, gomar etýärler, futbol oýnap durlar, gomar etýärler. Woleýbol oýnaýar, butlary görnüp dur, futbol oýnaýar, butlary görnüp dur. Bir mehanika şu zada günä bolup dur. Şu tak barmaklygyň özi dogry däl. Şoň özi günäkärçilik. Nagadar günä bar, eýnen şu günä edip duran adamda ýaly günäsi bar. At çapga barýarsyň, Gumar edeňak, emma gumar etýän adamlaryň ýanynda oturýarsyň. Şony täýit etdigiň, emeli şony kabul etdigiň. 140-njy aýat, Sureýe Nisa. Ine hem aýatyny getireýin. Şeýle. Ine hem 140-njy aýat Sureýe Nisada Allah Taala şeý diýýär: "Ve kad nazzala aleykum fil kitabi en iza semi'tum ayatillahi yukfaru biha ve yustehza'u biha fela taqudu ma'ahum hatta yahudu fi hadisin gayrih" diýýär. Haýsy bir ýerde bir üýşmende Hudaý Taala bir Şerigata ters bolup duran zatlar hol diýipdir. Günäkärçilik bolupdy. Fela taqudu ma'ahum şolar bilen bile oturyşmaň. Hatta yahudu fi hadisin gaýri bu gürrüň sowulýança şol jemiki günä bolupdy. Şolar bilen bile oturyşmaň diýýär Hudaý Taala. Otursaň näme? Innekum izen misluhum siz-de eýni şolar ýalak diýýär. Hiç parhyň ýok musulmanyň. Aý meň niýetim dogry. Palan, Saby Tefsiri Kabiri eýne şu 140-njy aýat Sure-i Nisada diýýär, haýsy bir ady musulman eke bir ýerde günäh bolupdy. Şo taýda meň ýüregim dogry diýip şo taýda baryp goşulsa munafyk şo diýipdir. Sen bolsa indi at çapga baryp o taýda at çapdyryp oň pulundan gürrüň etýäň gardaş. Aslam barmaň dogry däl-da. O pul dursun heniz ýaly. Başdan ýak barmaň dogry däl. Bir zat alan-da bolsaň ber garyplara. Hawa, bir taýda musulman doganmyz diýipdir ki, şahsy musulman agar günah berdaret. Onda. Allah mutal mi ki şahsi mu'min musulman agar az günah ke dest berdaret men günah sagir şahs mi baxşam ve tobe ne kabul mi pes agar murt şudid tobe kunid ki Allah hawa. Bir taýda musulman dogan bir aýaty Kuran biziň ýadymyza salypdyr. Ki eger aýaty ýadyma düşse, galyben sureýe Nisadadyr. Ki Allah Celle Celaluhunyň aýdan zady bar. Ki her kimi ki günahany kebireden el çekdi. Göreýin şuny. Getirebilmedi. Ya Allah yardıma sal. Aýat ýadyma düşmedi. Aýat dogry aýat. Allah Taalanyň öz pak kelamynda gelen zat ki Allah Taala diýýär, haýsy bir adam ki günah kebireden el çekse, şoň sagyra günälerini bagyşlajak diýip dur. Kebire günähe näme? Toba etmeklik gerek-de. Sagyra günä, ýagny ibarahim dehretiň berekedine, aradaň berekedine, haýsy bir zadyň berekedine, aslynda şo Kuranda gelşine görä kebire günäden göwräni çekmeklik bilen özi bagyşlanjak. Emma kebire günah bolsa oňa toba etmeli, kebire günah bolup-da hakkun nas bolsa onuň hakyny ödemeli, bir ýalak ahun bolup-da ýalňyş fetwa bersek ony hem suratyny öwürip almaly. Hawa şeýle. Hop depäni bir gözläýli. Tahmyr gözläýin başga sorag barmy? Ussat şo biri sorag beripdir. Hawa, aýdaň. Biri. Şo it it uruşdyrmak barada sorapdyrlar. Hawa, musulman doganymyzyň soragy it it uruşdyrmaklygyň hakynda. Fark etmeýär, it uruşdyrsyn bir adam, horaz uruşdyrsyn, şoňa meňzeş haýsy bir zat uruşdyrsyn, Nehen Nebiýýu sallallahu aleýhi we sellem Pygamber aleyhissalam nehy edipdir, haram edipdir, Anit tehrişi beýnel behaim, heýwanlaryň arasynda uruşdyrmaklykdan diýýär. Onsoň beýle bir zat dogruja harammy? We şondan çykarylýan pul-da, bu-da başdan aýak haram, beýle bir jaýa asyl barmaslyk gerek diýýär. Şu sada bir musulman doganymyz bar, şu ýazgylaryň eteginde nesihat ýazýar. Garagözüm, goý men ejaza berse sorag-jogap jaýy, bolýamy? Sen nesihatyň başga ýerde ber-ä, men nesihat beren aýby ýok-a, ýöne bu tada men gözläp durun sorag-jogap diýip, oňa görseň nesihat bolup çykýar. Sen şoň gaýrat et, bu tada nesihat ýazmaly ýerde her harf jaý, her nokta mekany daret, bolýamy? Sen şoň gaýrat et. Hop. Bu taýda-da musulman doganymyz şol gadymky soraglaryň birini sorapdyr, Öýde diýipdir, ene-ataň äkisini goýmaklyk dogrumy, dogry däl? Hökmi näme? Dogruja haram zat. Haýsy bir öýde janly zadyň äkili sylag edilse, hormat edilse, fark etmeýär albomda bolsun, fark etmeýär gysdyrylyp goýsun, oň haramlygyna şek ýok. Pygamber Muhammet öz mübarek sözi bar ki, Allah tebarek we taala rahmet perişdeleri goýupdyr. Bize bilen gelýärler, öýümize girýärler. Haýsy bir öýde janly zadyň äkili bolsa, ol öýe rahmet perişde girmeýär diýýär. Onam şu taýdan o zatlardan gaty göwrämizi çekmeklik gerek ýa. Hop. Elbetde äkliň hakynda baş türkmen saran ony oturşdylar. Kime ýazgysy gerek bolsa meň ýanymda bar. Başdan aýak oturşdylar, gürrüň etdiler, oşoň haramlygyna höküm berdiler. Oňa hiç bir kimiň yhtylafy ýok haýygatynda. Ýöne gynansak-da amal etmede gürrüň bar. Bu tada-da musulman doganymyz diýipdir-da, gurbanlyk çalmaklyk kime wajyp diýipdir. Bir adam öýlenjek bolup diýýär, aýalyna hamana ýüzük dakypdyr türkmen dilde diýen ýalak. Parh etmeýär musulman doganymyza, öýlenmek şert däl gurbanlykdan üçin. Sen balyga bolupdyrsyň hawa, malyň bar, gyz bolsun, oglan bolsun, öýlenen bolsun, hatyn, zenany öýlenmedik bolsun, ýa durmuşa çykmadyk bolsun, Dul zenany fark etmeýär, her kimiňki 20 mysgal gyzyl mygdarça şoň maly bolsa, gyzyly bar, kümşi bar, satjak diýen goýan zady bar, telewiziondyr, mahwaradyr bir üstüni hesap etýärsiň, 20 mysgal gyzylyň gyýmatyna barsa, şol adam gurbanlyk çalmaly. Namzet bolduň, bolmadyň, o-da bir hiç bir zada ýetibary ýok musulman doganlar. Hop, tadan başga bir sorag. Daşda da sorag beripdirler. Hawa, aýda. Ahunjan diýýär, namaza baş başlasym gelýär diýýär. Niçe ýyllar diýýär baş başlap bilemok diýýär. Näme etmeli bolkap, näme edeýin diýýär. Başyna baryp bilemok diýýär bir ugry ýoly näme etmeli diýýär. Bir saňa sagat bu dogrylaýma tesbisi gelsin. Musulman doganymyzyň bir soragy şy. Men diýe haçandan bäri namaz okajak bolýan diýipdir-de, başlap bilemak diýe. Başyna baryp bilemak diýe. We de şuňa diýerler selbi towfyk. Alla-da towfygyny alypdyr şol adamdan. Namaz okamak nesip etmändir. Towfyk almaklyga näme sebäp bar? Bir-ä eden günämiz sebäp bolýar. Eneň göwnüne degipdirsiň, ataň göwnüne degipdirsiň. Bir narzançylyk bar ortada ýa haýsy bir adama zulum edipdirsiň, ýa belli bir günä edipdirsiň, Allah saňa nazar rahmyndan düşüpdirsiň, Allah towfyk bermändir saňa egilmeklige. Muňa hakda näme etmeli? Toba etmeli. Otur-da ýalbar. Başga ýagşy adamlar bardyr, doga ediň meň hakymda diý. Ýa Allah maňa towfyk ber men namaz okaýaýyn diý. Şu Hudaýtalaň özüne ýalbarmaly. Gawy iş etjekde bolsaň Hudaýa ýalbarmaly, telkeden gaçjak bolsaň Hudaý saňa ýalbarmaly. Doga ediň bolsam ýa Rabbi Alla maňa asan et diý. Ha men näme eden bolsam ýa Alla maňa nden geç diý. Onuň üçin istigfar bar istigfar, estagfirullah, estagfirullah. Manasy näme ýa Alla bagyşlamaklygyňy isleýän. Bagyşlamaklygyňy isleýän. Istigfar kän aýtsyn şol. Estagfirullah, estagfirullah kän aýtsyn. Şol günämi bagyşla diýip aýtdygy-da manasy, Onsoň inşallah Hudaý size towfyk berer. Hemejäňiz eşidip durun şu musulman dogan kimligini Hudaý Tagala gowy bilýär doga edeliň. Bir-de ýene bir zat sebäp bolýar. Bagyşla bir jaýlanaýyn men bir. Uzak gitýär aýaklarym rahat etýär. Ýene bir zat sebäp bolýar adamlardan towfyk almaklyga. O-da näme? Geň görýärsiň. Geň görýän, munda bolup ýörşüni. Mundan okamaz düýe boljakmy? Namaz okaýanak. Şu porum oňa-muňa hyjalat bermeklik. Oňa-muňa utandyrmaklyk. Pygamberimiz näme diýýär? Men aýýara ahahu diýipdir. Her kim musulman doganyny utandyrsa, ölmeden öçe şo başyna geler diýipdir diýýär. Onam şu taýdan şol biraz depdernamaňy, karnamaňy Name ämalyň oturda agtar. Şu agtarda näme gürrüň bar, haram iýen ýeriň barmy, haýsy bir ýagdaýyň barmy, şo taýyny dogrulamazmy adam. Inşallah taala osam düzeler inşallah taala. Hapytada musulman dogum ýeri bir sorag sorapdyr. Alaja günä bolsa diýýär-de, seň häkiňde näme diýip alaja bar diýip. Musulman bu alaja däl, o-da Alaja diýýärler bir ak bir gara. Şoňa alaja diýýärler. Her bir üç-dört däne reňk bolan zada alaja diýjek bolsaň halal eken. Poşşyda-da bar. Poşşyň depesinde bar. Alaja diýenleri diňe iki reňkden bolýar. Ak bilen gara. Bu-da şo deçjallaň zatlaň alamaty. Bu size ýakyn däl-de, bu size ýakyn däl daşdan ak bilen gara görünýär. Inädekem ýakyndan görseň bir, iki, üç, Dört, bäş, alty, ýedi reňk şi. Düşündirip bilýänmi? Onsoň bu alyjy däl musulman doganlar. Hawa. Şeýle. Hop. Salamat boluň. Ussat ýaňky doganymyz yzyndan ýazypdyr. Ahun aga sizem bir doga edip beriň haýyş edýän gaýrat ediň. Bolýa inşallah. Namaza başlajak diýip. Bolýa Şo ýaňky bolýa. doganymyz yzyndan ýazypdyr. Bolýa bolýa inşallah men agşam saňa has doga ederin bolýamy ady näme etdi ady Batyrow näme ýazak adyna. Batyr Batyr Toýly diýýär. Boldy. Inşallah agşam Allah taala nesip etse has doga eden hem musulman doganlarymyza doga edeýin. Näme diýýär? Batyryň ogly. Hawa. Bolýar inşallah. Bolýar. Batyryň ogly, Batyryň ogly Toýly ady. Bolýar inşallah. Inşallah agşam inşallah doga ediň. Mene doga ederin inşallah taala. Bu taýda musulman doganymyz sorag sorapdyr. Ussat dedi bir sal terýak 20 20 milliard tirek çekýän diýipdir biri. Hawa. Terk etjek bolýan diýipdir, feşarym galýar diýipdir. Terk edip başaramak, bilýän haramlygyny näme edeýin diýipdir diýýär-de. Dykgat ediň musulman doganlarymyz-a, tirýek bolsun, nas bolsun, tygar bolsun, haýsy bir günäkärçilik ki bizde bar. Bilip durus günäligini, süňküňe giripdir, ýilige barypdyr, terk edip bolmanýar. Näme etmeli? Etmeli işi özi azyndan az jemde çekme. Ýekeje özüň otur-da et, Ýa Alla bagyşla men başarmaýan diýdi özüne ýalbar. Alla taala mähribandyr, inşallah geçer senden. Şo pygamberim bir aýdan kebi bar, Kullu ummeti diýip pygamber aleyhisselam, meň ummatym Alla taala hemmeni afw etse edamaly illel mujahirin meger äşgär günä etýärler diýipdir-de. Şu äşgär günäkärçilik bolmasa bärde ýagdaýyň ýok terk etmeklige ýekelikde bolsun başarsaň ýuwaşjakdan azalt Hudaýdan towfyk dile inşallah belki muny ýüregiňede guýarsyň inşallah şu ýekelikde bolsa umyt bar Hudaý Taala rahmaty salsyn we afw etsin inşallah. Hop. Haýyş etýän gözüňize döneýin. Jazakumullah we aleýkumessalam we rahmetullahi we berekatuh. Hop. Aşyrjan seň sorag barmy? Usta şu wagt bir sorag ýok. Ýa. Hop tada musulman doganlarymyz Agaý Bidar Ezizmika? Bilýän gelibilenakmy? Bu tada ýene bir sorag menden soraldy. Men çykaýyn. Ýok, sen näme çykjak bolýaň? Ýok, mundan näme? Ýok, Instagramdan. Instagramdan. TikTokdan däl. Tada bu gapdalda Instagram dur-da. Instagramdan biri geljek bolýar, men adynyň üstüne klik etdim, belki maňa gelebilir. Hop, ýene bir sorag şi. Ki Baýezid Bessami rahmetullahi aleyhden bir dessan bar. Şu dessany nähili düşünmeli diýýär. Baýezid Bessami rahmetullahi aleyh ummat islamda ähli sünnetiň arasynda Allanyň welisi, dosty diýip tanylýar. Belli bolşundan özi türkmen. Türkemaniýe hafta sale keder gabri mande diýip öz men bir türkmen men diýýär. 70 ýaşadym diýýär. Allah saklasyn menä kafyrçylykda galaly diýipdir özüne. Şoparym bir özüne bir betgümänçiligide barmyş eken. Munda bir aýyp ýok elbetde. Ozam Baýezid Bessami rahmetullahi aleýh diýýär, ölenden soňram diýýär, muny dişde gördüler diýýär, bir dişiň gürrüňi. Dişde görüp Allah Jelle Jelaluhuň ýanyna baranda, Ýa Baýezit näme getirdiň diýip aýdanda, Baýezit rahimehullah aýdan şekilli ki, hawa şeýle-şeýle men ýa Allah towhid getirdim. Näme getirdiň? Towhid getirdim, towhid. Men towhid bilen geldim ýa Allah. Men hemme zat senden bilýän ýa Allah diýdigi-de. Onsoň Allah Jelle Jelaluhu da şonda dişe görä adamdy. Allahda ýalan maglum bolmasyn, şo dişe görä aýtýan. Aýdan şekilli şeýle-şeýle sen palan gije içiň agyrdy. Onsoň näme diýdiň? Palan ne süýt içdim. Şeý palan iýdim, şondan boldy diýip aýtdyň. Sen eger towhidiň bar bolsa, näme diýip içiň agyranda menden görmediň, şo dogrusynda süýtden ýene bir zatdan gördüň. Mundan-da towhid bolarmy diýen gürrüň aýdypdyr diýýär-de. Dykgat ediň musulman doganlarym bolsa, awwala şu bir dessan şu. Dessan diýer dessan bolýar. Bu-da bir gapdan Allah jelle jelaluhu ady geligli, ýagny bir etibar etmeklik kyn. Bar etibar edilse-de, nähorny düşünmeli? Hop men süýt içýän, suw içýän, nahar iýýän, ýene bir zat etýän. Garnym agyrýar, meni izleýän, bir zat etýän. Men ýüregimden Allatagala imanym bar. Şu zatlar sebäp bilip, garpyz iýemde şeýle boldum, palan iýemde şeýle boldum. Şerigat boýunça munda hiç bir günäkärçilik ýok. Elbetde, bir magula bar, bir kep bar ke, Hasenatul ebrar, seyyiatul mukarrebin diýýär. Bir ebrar diýip bir makam bar, mukarrebin diýip bir makam bar. Kuranda ikisi gelýär. Seyyiatul mukarrebin ol mukarrebler ýagny günä hesap edilýär diýýär-de. Ýani hakykatynda günä däl, ýöne olaryň makamy derejesi gögde bolanlygy derekli, şolar şol zatlar derekli tutýarlar, muahyza etýärler, edep etýärler. Hamana pygambermizden onda kim bar? Allah Tagaladan sonra iň korakan pygamberimiz. Emma pygamberimiz ki günä ki etmeýär ki. Pygamberimiz ha ma'sum, belki hemme pygamberler ma'sum, günäden saklanan. Allah onu gorypdyr. Hop onda da izâ câe nasrullahi vel fethu okaýanda fesebbih bihamdike rabbike westagfir diýýär Hudaý Tagala pygamberimize. Istigfar et eý Muhammed Mustafa diýipdir. Pygamberiň istigfary näme? Pygamber günä eden, ha ýaňky gürrüň Seýýatul mukarrabin bar. Pygamber öz makam derejesine görä şoňda bar, öz bir bolmaly ýagdaýda belli bolşundan o bolmaly bir aňrybaşy bar. Şo bärdäkiräkde etegräk bir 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 sapar bir wagt bir gaçan ýeri bolsa, şo derekli Allah Tagala istigfar et diýipdir diýýär-de. Onda şo taýdan şol dessany şo bolup düşünmeli. Suw Boldy. Munda günäkärçilik ýok. Elbetde ýagyn her musulman şu zada sebäp bilip aýtýar. Ýöne biziň türkmen sähramyz najur zatlar sebäp bilýärler haýyn. Buny näme sebäp bilýärler bilýäňmi? Öwlüýalar çagyrýarlar, pygambar çagyrýarlar, biz sebäp bilýäs diýýärler. Tomaşadyr ha bilýäňmi? Delil nirde soň? Bulara bu kepleri kim öwretýär bilýäňmi? Ine hem Ahmet ahun Gurbanpur Tahyryň kitaby şi. Otam şunda da özü munazara edemizde ulakan gürrüň şu mejazyň üstüne etdi. Mejazan bir öwlüýalar çagyrýarlar, pygamberler çagyrýarlar. Şony sebäp bilýäs diýýär. Onda şu munazarada sen şeý diýýäň, ýok men beý diýmek diýip dänip garaz sag-aman çykdy ki munazaradan ahyrky gürrüňde. Ahyrky gürrüňde bölek-bölek kesipdi, oňa-da hyýanat etdi, o-da dursun jaýynda. Şu näde hem şi Ahmet han Guran Potagsyryň şu öz kitabynda şu mejazyň hakynda şu marahym gürrüň edip iner eken wede otuzynjy sefesinde, 97 ýedinji sefesinde, 98 nji sefesinde. Şu mejazy şu Onda.